Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar. Häzir menside bagşy hemem aýdymçy sözleriniň asyl manysy hakynda giňişen gurrun bermekçi. Käbir adamlar bagşy sözüni ussat aýdymçy, zehinli aýdymçy manysynda kabul edýärler. Ýok beýle däl. Ene türkmen diliniň düşünüş sözlügini näme diýilýär? Bagşy birinji manysy türkmen milli aýdymlaryny aýdýan aýdymçy. Ýagny Türkmen halk aýdymlary bolsun, klasik şahirleriň sözlerine döredilen aýdymlar bolsun, umuman milli aýdymlary aýdýan aýdymça bagşy diýilýän eken. İkinji manysy taryh söz, geňeşdar, maslahatçy. Üçüncü manysy bolsa oglana daqylýan at. Aýdymçy birinji manysy sada goşup aýdym aýdýan adam, aýdymy ýerine ýetirji, bagşy. İkinji manysy göçme manyda wasp edici, wasfnamaçy, dabaralanarjy diyen manalar var. Ene görüşümü diýaly bagşy diyen söz türkmen milli aýdymlaryny ýerine ýetirýän aýdymça diýilýän eken. Ýagny käbir adamlaryň kabul edýäli ussat, zehinli aýdymçy manysynda däl, eýsem de bolsa türkmen milli aýdymlaryny, halk aýdymlaryny, klasik şahirleriň aýdymlaryny, türkmen destanlarynyň aýdymlary ýerine ýetirýän aýdymça bagşy diýilýän eken. Emma aýdymçy diýilip umuman sada goşup aýdym aýdýan bagşa aýdymça aýdymçy diýilýän eken, ýagny aýdymlary ýerine ýetirji. Şoň üçin hem bagşy diýilýän söz ussat ýa zehini diýenleýän bir derece däl, ol türkmen milli aýdymlaryny, türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetirýän adama aýdymça bagşy diýilýär. Şoň üçin hem isle aýdymçy ol, isle bagşy ol, tapawudy ýok, ýöne öňü bilen adam bol.